Bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Ine size, ine size balyga gitmeli maşyn. Münseňiz hökmany ýagdaýda BMW, Mercedes münüň. Tozýa. Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy. Düýn instagramda aýdyşym ýaly o taýda ýazyşyňyz ýaly men o taýdan analiz etdim dostlar oňa görä maşynlary bahaladarys oňa görä maşynlary obzor ederis dostlar. Daşoguzam sowuk bu gün aýyň näçesi bu gün aýyň otuzy dostlar noýabr aýynyň otuzy howadam gaty sowuk Daşoguzda. No gün çyksa biraz açylmagy mümkin. Görübereris galandan. Dowam edeliň. Toyota Sienna ýyly 2002 motory üçlük bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Näme üçin muň ýaly diýseňiz bu 2012-den bäri garažda ýatan maşyn dostlar. Şoň üçin şo ýagdaýda ewkuatorda getirip maşyn bazara goýupdyrlar dostlar. 15 müň dollar diýýär dostlar. Hemme zady radnoý diýýär. Ene. Ene size Sienna. Sienna gözleýärler. Meni kellämi iýip aşakda ýazýarlar. Sienna barmy diýip ýazýarlar. Size gelsin ine Sienna. 15 müň dollar diýýär. Ene. Hemme zady radnoý. Tozany bilen du ine. Ýatyr 2012-den bäri. Ene. Torpeda ýagdaýy görýäňiz, gapylar içini görýäňizmi nähili ýagdaýda içi? I daşyny görýäňiz nähili ýagdaýda. Salony ine. Ene salony. Sideneler aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Bir himçiska etýäňiz, gül ýalyjak sienna ine. Hemme zady radnoý. Ine. Diskalaram radnoý. Arka ýagdaýlary ine. Bärde bir neme bar eken ona düzedip bilýäňiz. Arkaýyn ýagdaýda. Ine. O ýanyna bu ýanyna seretýäňiz. Siennaň hemme zady radnoý. Ine. Ine size Sienna. Ine. Ine. Be. Boldy boldy barama ine brat. E bu maşyny görýäňiz ine. Hany nirde şu Siennaçylar? Sienna gözleýärler. 57 müň probegi bar eken dostlar. Ine. Ine hemme zady durşuna dur diýä. Hemme zady ine. Bu ýerde de ine motory dostlar. Ine üçlük motor. Şu tozany bilen ýatyr ine. 2012-den bäri garajda ýatyr diýä. Tozan polny ine. Ine akkumulýatoram ýokdur. Ewakuatorda getirip bazara goýupdyrlar dostlar. Bu Sienna gyzyklanýanlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Radnoý hemme zady Sienna gözleýärler siziň üçin ine. Dostlar şu taýda bir zat aýdyp geçjek, bilýäňiz meň egin-eşiklerim Daşoguz şäher Prada magazininiň egin-eşikleri. Aýakgaby görýäňizmi? Original ýagdaýda bu aýakgaplar Daşoguzda hiç bir ýerde ýokdur, birje Prada magazinde bardyr. We balagy görýäňizmi? Balak nähili ýagdaýda ine? Original ýagdaýda balak. Görýäňizmi? Daşoguz Prada magazini hemişe siziň hyzmatyňyzda we barýaňyz, görýäňiz i alýaňyz. Gaty uly magazindir. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeliň. Toyota Camry ýyly 2022 motory 2,5 bahasam 19500 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska deýim ýagdaý bufer i kapot diýýär dostlar. Başga problemasy ýok maşynyň. Salonyna geçeliň. Gapylar patolok lýuk wa. O lýuk diýýän o panorama o. Nämäň lýugy? Panorama eken. Sidenýalar gaty gowy sidenýa. Tarpede ýagdaýy. Probeg 8900 milde. Görýäňiz 8.9 mils. Ene. Aşak ýagdaýlary bärde win kodunam goýup geçeýin. Ene. Görýäňiz maşyny. 2022 Camry'si dostlar. 2022 Camry'si. Panorama keý berip seredip oturybermeli ene şuň ýalyna. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Ha. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Ene. Ene. Gaty gowy ýagdaýda gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry. Mercedes Benz dostlar. Ýyly 1995. Motory 3 ikilik. Bahasam 4200 dollar diýýär dostlar. Radnoý Snežka svet dostlar. Ene. Bu Mercedes'e keýp etýärler nide siz? Size gelsin bu video. Salona geçeliň. Gapylar patolok lýuk bar görýäňiz. Ene. Sidenýalar torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 505751 probegi bar. Ene. Aşak ýagdaýlary Mercedes Benz. Bar bolun, bar bolun. Gapylar, aşak ýagdaýlary ene. Torpeda. Sidenýalar koža. 95-iň Mercedesi. Be. Arassa maşyn. Diskalara seredin. Söz yok. Arka tarapy. Ene. Gürrüldäp dur. E, vida gowy şu maşynyň. Vidine seredin bu. Bu Mercedesiň vidine seredin. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Mercedes Benz dostlar. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2003, motory 2 dörtlük, bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý özüniň kraskasy diýýär dostlar. Serediň, şo duruşda dur diýýär maşyn. Dut Camry. Ene, 8000 dollar bahasy bar. Gapylar, potolok, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Probeg 208 080 probegi bar dostlar. Ene. Arassalygyny görýäňiz maşynyň. Gapylar, ene aşak ýagdaýlary, sidenýalar. Nu gördüňiz sostoýaniýany. Diskalary görýäňiz. Bagaž. Polny iki sany goýuny salybermeli. E dörsem sygar muňa. Ene. Widini gördüňiz. Dut Camryň widi. Bu maşynyň widi gaty gowy. Motory 2.4 motor. Ene. Bu Dut Camry gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dut Camry. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2002, motory üçlük, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Ene Dut Camry. Deýimi ýeňil diýýär. Galanynam görýäňiz. Oňşuk bar diýýär. Gapylar, potolok, sidenýalar. Sidenýalar dikilenmi diýen, ýalňyşmasam, dikilen öýtýän. Özüňkem muň ýaly bolmaly däl. Torpeda ýagdaýy ýene. Içiň ýagdaýyny gördüňiz. Gapylar ýene. Aşak ýagdaýlary, sidenýalar. Diska ýagdaýlary. Bagaj. Oho. Polny 2 sany, 4 sany goýun sygýar abi yani, ha? Polny sygýar. Şu videonu hem görkezeýin size. Ene. Toyota Dut Camry. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry. Mitsubishi Xpander Cross dostlar. Paket maşyn. Ýyly 2024 motory bir ýarymlyk turbina motor bahasam 15500 dollar diýýär dostlar. Ene size. Xpander Cross dostlar. Widini gördüňizmi bu maşynyň? Näle daşy görnüşi widi. Salona geçeliň. Paket maşyn. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ene. Mata sidenýa. Tarped ýagdaýy. Probeg görýäňiz, probegini görýäňizmi? Ene. 4088 kilometrde dostlar. Ene. Ene. 15500 15500 Ene bärdenem win kody. Win kodyna gördüňiz paketiň. Paket maşyn. Arka tarapyndan hem görkezeýin. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Ene torpeda ýagdaýy. Mitsubishi. Ene. Ýanynda da iki adam oturyp bilýär. Xpander. Crop. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Ene. Be, wide serediň. Xpander Cross Mitsubishi. Ine meselem 15000 dol, 15500 dollar diýä bahany. Meselem da şuň ýaly paket maşyn alyň. Zapçasy ýok diýen bolýaňyz, oň ýaly diýýäňiz, muň ýaly diýýäňiz. Zapçasy o näme o şuny bir 5 ýyl, 5 ýyl azyndan sürýäň. Oňa çenli zapças adyny tutmaýaň. Zapças adyny tut. Bir gezek ýa-da iki gezek bir bozular zat eder, onda da bilmedim 5 ýylyň içinde. Muň ýaly paket sürseň ýene 15500 dollar. O 5 ýyla çenli näme bolýar, näme goýýar Hudaý bilýär. Şonuň üçin aýtýan-da. Täze, ýyly täze maşyn alyň. Gowy bolýar özüňize diýip-de, kän aýtýan. Ine. Şuň ýaly bir ýyly täze maşynlary alyň. Motory bir ýarymlyk turbina motordyr dostlar. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar şu taýda nomerini goýup geçsek ine. Xpander Cross maşyn paket görýäňiz nomerem şu taýda. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Mitsubishi A6 diýen maşyn dostlar. Ýyly 2024, motory ikilik, bahasam 16200 diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok ha agam. Täze paket maşyn. Ene. Paket getirilen maşyn dostlar. 2024-iň Mitsubishi A6 dostlar. Ene. Sportiwny wariant diýýär. Hoppa. Gapylar, patolog, ene. Sidenýalar. Giydirme sideni dostlar. Tarif ýagdaýy. Ýene. Probegem 4955 kilometrde dostlar. 4955 kilometrde entek. Probege o. Aşaklara seredin. Bärde win kodunam goýup geçeýin. Ene win kody. Ene. Arka tarapy gapylar, aşak ýagdaýlary torpeda mana. Torpedany görýäňiz. Nu bulara seretmäň, e, hapa bolmasyn diýip geýdirip goýupdyr. Ene. Diska ýagdaýlary. Ene. Bagaj ýagdaýy. Ene. Uje polny hemme zady bar. Kitaplaryna çenli ine görýäňiz. Ine täze paket maşynyň kitaplaryna çenli ine. Hemme kitaplaryna çenli bar. Ine. Polny kitaplar. Bärde zapaskasy ine. Damkrat. Bärde açarlary. Hemme zady bar. Aptečka. Ha. Ine. Hemme zady bar görýäňiz. Maşynyň. 0 2024-iň maşyny. Mitsubishi A6 dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar, nirde siz? Nirde gezip ýörüňiz? Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Mitsubishi ASX dostlar. Toyota Sienna ýyly 2022 motory 2 ýarymlyk gibrid motor bahasam 25 müň dollar diýýär dostlar. Deým ýagdaýy öňden bufer bilen kapot çalşylan başga problemasy ýok. Radnoý ak sweet dostlar. Ene. Salona geçeliň. Muň widine serediň ey, muň widine serediň muň. Ene. Siennaň widini görýäňizmi? Be. Dalşi. Gapylar. Patolok lýuk bar görýäňiz. Pua, sidenýalar. Ene. Sidenýa serediň ey, sidenýa. Koja sidenýa. Be. Gaty gowy sidenýalar bar. Ine bärini görýäňizmi ine? Tarpede ýagdaýy. Ine. Probegi 54614 kilometrde dostlar. Torpedanyň ýagdaýyny görýäňizmi muňa owadanlygyny. Ine. Aşak ýagdaýlary. Bärini görýäňizmi? Boşluk. Aşaklar ine. Bärde win kodunam goýup geçeýin. Özüňiz görýäňiz win kodundan. Deým ýagdaýyny. Ine. Probegini aýdyp geçdim dostlar. Gaty gowy ýagdaýda. Ine. Indi ýeneden bir zat şu taýda e, aýakda açylýan eken gapy. Wo! Görýäňiz, aýakda açyldy bu. Ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Täzeje 2022-iň Siennasy ine. Söz ýok ey maşyna. Dalçy ýene adam şuň ýaly etýäsmikä? Hawa. Ýapylýar. Ana. Diska ýagdaýlary. Bärde ýene Meýlis. Meýlis näle? Arka ýagdaýy. Farasyny görýäňizmi näli owadan gelen. Melis. Näçe satýaň ondan bu maşyny? Sienna. Mine. Widini görýäňiz. XCY wariandydyr dostlar. Haçan dostlar aýakda açylýan eken. Tehnologiýa diýen şol. Dostlar, bärde knopkany bassaň ýapylýandyr ýene-de. Ene. Aşak bagažy görýäňiz, gaty gowy. Sienna da. Hemişeki Siennalar ýaly. Bagažam şoň ýaly. Ene. E dalşy knopkada ýapylýam ýa aşakdan hem ýapylýam? Knopkada diňe. Ha, ýapjak bolsaň knopkada diňe, ha. Ha, ýapjak bolsaň knopkada eken. Aşak bolsaň aýakda açylýan eken. XC wariandy dostlar. Ene. Bu Siennaň vidi gaty gowy. Nemesi, konfordy, zady, ey super, söz ýok maşyna. Söz ýok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna ene. BMW E39 dostlar. Ýyly 98, motory 4 dörtlük, bahasam 6700 dollar diýýär dostlar. Bu BMW serediň owadanja. Söz ýok BMW. Hez edip münübermeli bu BMW-ni. BMW gyzyklanýan alalım. BMW BMW gyzyklanýanlar size gelsin bu video. Diska serediň ha, diska serediň. Owadanja. Ene. Salon, gapylar. Ey bu BMW diýilýän maşyn. Tozana o, patolok lýuk bar. Sidenýalar. Ene. Täzeje sidenýalar. Tarpede ýagdaýy. Ene. Gaty gowy ýagdaýda BMW size ine dostlar. Aşak ýagdaýlary. Arkadan görkezeýin. Ine gapylar. Aşak ýagdaýlary. Tarpede ýagdaýy. Ine. Mehanika etýän özem. Ýa avtomat. Avtomat mı? Avtomat eken. Ine diskalara seredin. Owadanca hez edip münülmeli BMW-laň birine. Hez edip münýäňiz. Keýpine sürülýän BMW-da. İnşallah müneris mundan. Degäk göreris. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar nide siz? Nide? Dawayte geliň. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. BMW E39 dostlar. Lexus RX 350 dostlar. Ýyly 2010 15-e öwrülen dostlar. Motory 3 ýarymlyk, bahasam 17600 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy bir şükür ýala radnoý snežka svet dostlar. Gaty gowy ýagdaýda Lexus RX-leriň biri ine görýäňizmi? Salona geçeliň, podnožka badyr, owadanlyk berýän maşyna. Podnožka bar dostlar. Salona geçeliň. Hoppa. Gapylar ine. Patolok lýuk bar. Sidenýalar garaja sidenýa koža. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz dostlar. Aşak ýagdaýlary ine. 2010 15-e öwrülen dostlar. Ine. Gapylar aşak ýagdaýlary ine. Torpeda ýagdaýy sidenýalary görýäňiz ine. Podnožka owadanja bolup dur. Diskalary görýäňiz ine. Bagažy ine. Widini görýäňiz. Ine. Owadanlygyny görýäňiz, arassalygyny görýäňiz RX-iň. Söz ýok RX-e. Gowy ýagdaýda içerde pult bilen, e, içerde knopka bilen açylýar, ýapylýar dostlar. RX 350 ine. Widini görýäňiz. Podnožkany owadandan tapypdyrlar ey bular. Ýa özüniňkimi radnoýmy bilemok. Şuň ýaly ine RX 350 dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus RX 350 dostlar. Hyundai Elantra ýyly 2023 motory ikilik bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy Sag krela dostlar başga problemasy ýok dostlar. Win koddan zaten çekýär ol. Ene size Hyundai Elantra. Salona geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Po. Torpeda ýagdaýy. Probeg 144209 milde dostlar probegi. E, muň e, priborlarynyň ýanyň öňündäki owadanja Elantra enesi Hyundai. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz, widini ibärde win kody win kodundan özüňiz görüp bilýäňiz degim ýagdaýyny. Ene Hyundai Elantra. Arkadan görkezeýin gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýy ine. Torpedany görýäňiz. Owadanjy torpeda. Içem gowy owadan. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy ýene Hyundai Elantra. Widini görýäňiz arkasyny. Widi gowy maşynyň. Söz ýok. Motory ikilik. Bu maşyna gyzyklanýanlar Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz Hyundai Elantra Hyundai Sonata dostlar ýyly 2020 motory 2 ýarymlyk bahasam 15500 dollar dostlar Men hemişe aýtýan dostlar ýyly täze maşyn münüň ýyly täze maşyn münüň gidipde ýyly köne maşyn münmäň ýyly köne maşyn münýäňmi BMW Mercedes mün galanyny bilemok men dalşi dowam edeli ine Sonata salonyna geçen eý dur bahasy 15500 dir ha deyim ýagdaýam şo gapdal Win koddan çekýär o zaten. Gapylar ine. Patolog panorama dostlar. Ine. Koja salon sidenýalary, torpeda ýagdaýy, probeg 94053 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary. Ine. Ine, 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 ine size Hyundai Sonata. Ine. Ýyly täze şuň ýaly maşynlary miniň. Win kody bädedir ine. Win kodundan görüp bilýäňiz niresinde degim bar dostlar. Ine şuň ýaly miniň-ä maşyna bu täze Hyundai Sonata. Ine gapylar, aşak ýagdaýlary. Size ine ine torpeda ýagdaýy görýäňiz. Owadanja. Ine. Polny ine. Aşak ýa diskalary ine, gapdallary, arka ýagdaýy ine, bäde ine, polny pultda açylýar. Sonata. Ine Sonata. Ine, ine, 3 sany goýuny salýaň. E bir ikisini hem ýene-de salýaň, bäşisini. Polny çotki bolýar. Sanata gyzyklanýarlar. Nide siz? Nide, nide? Wişilka gyzyklanýarlar. Gyzyklanýarlar wişilka. Ene. Özem panorama. 15500 dollar bahasy bar. Jaňlaşyp, ylalaşyp bilýäňiz bahany. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Hyundai Sonata dostlar. Toyota Camry dostlar. Ýyly 2020, motory 2,5, bahasam 15500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu gapdal e, krela gapy diýýär. Onam win kodda görünýär, galan problemasy ýokdur. Ine Camry 2020 Camry soraýarlar. Size gelsin. Gapylar patolog ýagdaýy ine. Sidenýalar, görýäňiz sidenýalary. Torpeda ine. Probeg 185434 milde dostlar. Ine aşak ýagdaýlary. Ine win kodunam goýup geçeýin. Win kodundan görüň degim ýagdaýyny. 2020 Camry'si. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Torpeda. 2020 Camry'si. Diska ýagdaýlary. Yine arkadan Camry. Pult açylýar. SE komplektasiýa bagažyna. Täzejene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Nirde gezýäňiz? Görüň bu videony. Size garaşýan. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry. Kareyka BMW dostlar. Ýyly 2002, motory 2,5-lyk goşa wanus dostlar. Bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy arka krela. Widini görýäňiz BMW. Ene. Münseňiz hökmany ýagdaýda BMW, Mercedes münüň. Tozýan maşyn däldir aýdaýyn. Meňki aýtmakdyr. Ene. BMW. Indi salona geçeliň dostlar. Gapylar patolog ýagdaýy. Sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ene. Ene, ene, ene size BMW. Aşak ýagdaýlary görýäňiz. Arka tarapyny görkezeýin. Ene gapylar. Aşak ýagdaýlary. Ene. Torpeda ýagdaýy. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy görýäňiz. Nu BMW gowy maşyn. Şu taýdan degim diýe bilemok ýöne. Görersiňiz özüňiz. Ine. E, BMW gaty gowy maşyn, birem mäkäm maşyn. Galyň material, materialyna söz ýok bu BMW-laryň. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. BMW-ni. Koreýka. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2022, motory 3,5-lyk, bahasam 38 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy öň. Bufer diýýär dostlar. Şo kraska diýýär, galan problemasy ýok. Radnoý ak svet e, hiç hili ýagdaýda problemasy ýok diýýär maşynyň. Ene win koddan hem görkezerin ony win kody. Galanynam özüňiz görersiňiz. Salona geçeliň. Highlander, gaty gowy Highlanderleriň biri ine. Gapylar, patolok, lýuk ba, sidenýalar ene. Ba, meň owadan, ýa gowy görýän reňkimden dostlar, sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 112558 probegi bar dostlar. Torpedany gördüňiz ine. Win koduny goýup geçeýin, özüňiz görüň, degim ýagdaýy barmy, ýokmy, nähili, agyrmy, ýeňilmi, görüň özüňiz. Ine. Podnožka bar ine, diskalary görýäňiz. Arkadan hem görkezeýin. Gapylar, aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Sidenýalar ine. Ine. Torpeda ine. Görýäňiz, torpedany. Diskalary görýäňiz. Bagaj tarapy ine. Limited Highlander. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Size gelsin. Hmm. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander we indiki video dowam edelim. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2005, Motory üç üçlük bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy näle agam? Degim ýagdaýy yzyndan çala. Yzyndan çala bar dogrymy? Radnoý ak svet. Radnoý ak. Ine size Lexus ES 330 dostlar. Salona geçeliň. Bahasyny eşitdiňiz. Gapylar, potolok, lýuk bar, sidenýalar. Owadanja sidenýa. Ene owadanja salon. Ene. Ene size ene salon. Ene. Görýäňiz. 2005-iň Lexus ES 330 dostlar. Gapylar, aşak ýagdaýlary torpeda ene. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Ýene. ES 330. Diskalar hem gowy. Söz ýok. ES. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus ES 330. Toyota Balta Camry dostlar, muňa serediň, muňa, swedine serediň. Ýyly 2013, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Ene size Palta Camry dostlar. Salona geçeliň. Bahasy 12 müň dollar diýýär. Gapylar patolog ýagdaýy. Size neler? Torpeda. Ene. Ine size palta kemri. Aşak ýagdaýlary. Gapylar. Ene. Torpeda. Diska ýagdaýlary. Zolotista svet dostlar. XLE komplektasiýasy. Gowy ýagdaýda palta kemrleriň biri. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Motorynam görkezip geçeými? Motoryny görýäňiz ine. Iki ýarymlyk motor. Arassaja motor. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry. Dowam edelim. Toyota Palta Camry dostlar, ýyly 2012, motory 2 ýarymlyk, Bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy bir şükrela diýýär, galan problemasy ýok. Bahada oňşuk bar diýýär dostlar. Görýäňiz ine palta kemrini. Owadanca özüniň radnoý reňki diýýär dostlar. Ene. Ene. Indi salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 58 müň diýýär dostlar. Ene. Aşak ýagdaýlary görýäňiz. 58 müň probegde. Ene. 12 müň dollara palta kemri dostlar ene. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Ene. Torpeda. Diska ýagdaýlary. Ene. Bagaj ýagdaýy. O mana. Ene. Şunam bir görkezeli. Ene. XL'ye dostlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Nirde? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry'dir dostlar. Toyota Tacoma dostlar, ýyly 2019, motory 3,5-lyk, bahasam 20 müň dollar diýýär dostlar. Rodnoy snežka svet dostlar. E, degim ýagdaýam çep krela. Başga problemasy ýok dostlar. Toyota Tacoma ine. Ene size Tacoma. Şu taýdan deýin bar diýe galan problemasy ýok. Salona geçeliň. Tacoma, Tacoma, Tacoma. Ene. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar ine. Torpeda ýagdaýy. Probeg 53263 milde dostlar. Ene. Avtomat korobka dogrymy? Avtomat korobka podnoşna bar görýäňiz, podnoşka. Ene. Gapylar. Ene. Torpeda ýagdaýy 2019-yň e, Tahomasy dostlar. Ene. Diska ýagdaýlary. Islän ýeriňize gidiberýäňiz. Ene. Peredok barmy munda? Peredok. Dörtsem işe ha. Ine size, ine size balyga gitmeli maşyn. Tam maňa gerek maşynlaryň biri ine. Ine. Balyga hez edip gidibermeli maşynda ine. Toyota Tacoma. Onunla gitsen de şimdi şu maşyny alyp tutuş gitsen de. Arkaýyn islän ýeriňe gidiberýäň. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Tacoma dostlar. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle dostlar. Ýyly 2008, motory 2.4-lük, Bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak sweet dostlar. Ine. Öküz kelle. Degim ýok diýýär. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 421142 probegi bar dostlar ine. Ine. Gapylar aşak ýagdaýlar ine, sidenýalar. Ine, torpeda. Degim ýok diýä, içili. Galanyny özüňiz görýäňiz ussaňyz bilen. Ine, arka tarapy öküz kelle. LE komplektasiýa. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Öküz kellä gyzyklanýarlar. Radnoý ak svet diýär. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, motory 2.4-lük, Bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Snežka, radnoý öz Snežka swedi dostlar, deýim ýagdaýy ýok diýýär. Öküz kellä gyzyklanýanlar ene. Ene size 2010-yň öküz kellesi. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 595 müň 97 probegi bar dostlar. Ene. Gapylar, aşak ýagdaýlary, sidenýalar, torpeda. Ene. Gyzyklanýarlar. Niresiz? Ine öküz kelle. LY komplektasiýa. Ene. Galanynam eýesini bilen özüňiz gürleşýäňiz, ussaňyz bilen görýäňiz we aşakda nomerini goýup geçjek eýesiniň nomerini özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Toyota Palta Camry ýyly 2013, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12600 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak kraska, degim ýagdaýy ýok diýýär. Ine. Ine size palta kemiri dostlar. Salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar ene. Sidenýalar ene. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probek 128797 milde dostlar. Ene. Original Amerikanka diýe dostlar. Ene. 2013'ün e, Palta Camry'si. Ene. Ene torpeda. Ene. Diska ýagdaýlary iş taýda win kodunam goýup geçeýin size alyň. Win kodundan görüň. Nu degim, degim ýagdaýy ýok diýene goýýan dostlar. Ene. Zawod balonymy? Hey görüň. Zawod balony diýýär eýesi. Leýene. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nide siz? Radnoy ak svet diýýär. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry dowam edeli. Toyota Palta Camry ýyly 2014, motory 2 ýarymlyk, Bahasam 12200 dollar diýýär dostlar. 12200 dollardyr. Degim ýagdaýy ýok. Hemme zady radnoý diýýär dostlar. Salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg niçe? 135. 135 müň probegi bar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Ine, gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ine. Ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. Arka tarafy Leia komplektasiýa. Ine, palta kemri soraýarlar. Size gelsin bu. Ine. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Balta kemri dostlar. Maşyn bazary görýäňiz. Maşyn bazar gitýär. Entägem gidip dur dostlar. Biziň gitmeli. Video şu taýa çenli elden geldigiçe video çekdim. Gaty kän maşyn obzor etdim, bahal etdim dostlar elden geldigiçe. Indiki bazar görüşýänçä dostlar kanalymyza like basmany, kommentarida öz pikirleriňizi ýazmany we kanalymyza abuna bolmany hökman ýagdaýda abuna bolup goýuň dostlar. Indiki wideolarymyzy öňüňizden çykar ýaly, görer ýaly abuna bolup goýuň. Näme diýem? Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayte. Indiki wideolarda görüşýänçä.